Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda öýsüz itlerin we pişiklerin köpçüliklüğün tutulmagynyň fonunda türkmen häkimetleri Ahal welaýatynyň Akbuğda etrafynda Türkmen Alabay itleri hojalyk jemgyýetiniň binalar toplumyny açdy. 18-nji sentýabrda bu toplumyň açylyş dawarasyna mejlisiň deputatlary, Ahal welaýatynyň ýolbaşçylary, ýaşullar, talip we okuwçy ýaşlar, yerli ýaşaýjylar bilen bir hatarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly, Ahal welaýatynyň häkimi Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Türkmen häkimetleriniň Alabay itler üçin hojalyk jemgyýetiniň binalar toplumyny açmagy Aşgabatda öýsüz itleriň we pişiklerin köpçüliklüğün tutulmagynyň we öldürilmeginiň nowatdaky tapgyrynyň alınıp barilýan mahalyna gawat geldi. Aşgabatyň häkimetleri şu aýyň başyndan ýagny garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda şäheriň Parahat 1, Parahat 2, Parahat 3, Parahat 4, Parahat 11 we Gawdan etrapçalarynda öýsüz itleri we pişikleri köpçüliklüğün tutmak çärelerini güýçlendirdiler. 19-njy sentýabrda Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri bilen anonim şertde söhbetdeş bolan çoğunludaky angaryň işäri ýerden saat 8:00 töwereginde 180 çemeti itin we pişigiň getirilendigini aýtdy. Ulu haltalardaky bu itleriň we pişiklerin ählisi ölüdi diýip tutulan ýa-da öldürilen öýsüz haýwanlaryň eltilýän angarynda işleýän bir işgär aýtdy. Öýsüz haýwanlary tutmak işini jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri şolsanda köçü süpürjüler we raýat egin eşigindäki adamlar amal aşyrýarlar. Olar itler we pişikler tutup ulu haltalara salyp alyp gidýärler. Onnaky itleriň we pişiklerin aglabasy eýýäm haltada ölýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçylarymyzyň biri 18-nji sentýabrda gurrun berdi. Türkmen häkimetleri Aşgabatdaky öýsüz haýwanlary tutmak we öldürmek çärelerini baryp 2012-nji ýyldan bäri dowam etdirýärler. Ýöne bu çäre 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sumaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryndan bir ýyl öň ýagny 2016-njy ýylyň Tomsunda güýçlendirildi.